Assalamu alaikum hormatly adamlarym. Garaşlar Baky tarap ýurdundaky täderlikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşmeli. Şuň hormatly prezident Bada Gurbanoğlu Berdimuhammedow sanly wiza arakna şarhaly Ministrlik Kabinetiniň mejlisine geçirdi. Onu şu ýylyň geçen 2 aýynda milli ykdysady etmek puduklaryny alınıp barlanan işleň jemlerini. İçeri we daşary siýasatyň mühim meselelerini araly. Şol meselelerini çözülmegi bolsa, halkymyzyň awadançylygyny üçinetmäge gönükdirlendir. Hormatly Ministrlik Kabinetiniň agzalary, biz şu ýylyň geçen 2 aýynda ýurdumyň ykdysadynyň puduklaryny alyp baran işleň jemler. Ministrlik Kabinetiniň başlygyny ormasalyň hasabatlaryny diňler, şeýle käwr hem soralar maslahatlaşar. Hormatly Ministrlik Kabinetiniň agzalary, häzir şu ýylyň geçen 2 aýynda döwletiň durmuş ykdysady ösüşini gazanan makro ykdysady görkezleri barada hasabat bermek üçin Ministrlik Kabinetiniň başlygyny ormasary Müşşikow söz berýär. Hormatly prezidentime sanly Omarkar geçirilýän Ministrler Kabinetiniň mejlisiniň gün tertibine geçip, ilki bilen Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ormasary Müşşikow söz berdi. Vice-premier şu ýylyň ýanwar-fevral aýlarynyň makro ykdysady görkezleri barada hasabat berdi. Hasabat döwrüne jemi içerki önüm 5,9 götürmardy. Geçen ýylyň degişi döwrülen deňişdirlerine jemi öndürilen önüm 3,10 götürmardy. 2 aýyň jemler boýunça böýlek satuw haryt dorançygy 2020-nji ýylyň degişi döwrüne garanygda 17,16 götürmardy. Döwlet budjetiniň girdeji böleginiň meýilnamasy 152,19 götürüm we çykdaji böleginiň meýilnamasy 85,12 götürüm ýerine getirildi. Ýurdumyzyň iri we orta kärhanlaryna ortaça aýlyk rehmet haky geçen ýylyň degişi döwrüne görä 10,14 götürüm ýokarlandy. Rehmet haklary, pensiýalar, döwlet kömek pullary we talip haklary öz wagtynda maliýeleşdirildi. Ýanwar-fevral aýlaryna rejeliň görnüşdäki o milli maksatnamasynyň çäklerini ýurdumyz boýunça binalaryň we deskalaryň, ýaşaýyş jaýlarynyň, suw we lagym arasyndaky deskalaryň hemde inženerçilik urganlarynyň gurulşyk işleri alınıp barly. Hormatly prezidentime de hasabat dinläp şeýle diýdi. Müşşikow siz hem gödöşür edýän ministrlikleriň pudok edaryň ýollaşdyry alyp baran işleri hem güýçlendirmeli. Näýäkini biz ykdysadynyň pudoklaryny emeleýän ähli soralar düýpli seretdik. Hem bir soraları çözmek üçin hem zerur çäreleri gördük. Ýöne belirlenen hem şol çärelerin köpüdi hem amala aşylyp başlanan. Eýem ýylyň 2 aýy geçdi. Ýene borda bölünip bölünen serişdirler öýleşdirmeýär. Sanly ulgama geçmek, desalary hususlaşdyrmak hem kärhanalary paýdalary jemgyýetine öwürmek hem de gymmatly kaldyň bazarny gorumak hem işleri haýal alyp barýar. Şeýlem döwlet hem edararyň sany ulgama goşulmak. Döwlet hyzmatlaryny elektron hem görnüşe geçirmegi şartlandyrmaly. Bundan başga da dünýä ykdysadynyňky ýagdaýy onuň hem goňşy ýurtlardaky ýagdaýyny hem terjip durmaly. Şondan oguralyp şu ýyllaky görkezlere düze düşýärmeli. Garaşylýan çakdamalary taýýarlamaly. Umman dünýä ykdysadynyň oguralyp biz hem indi kepde ykdysadynyň pudoklaryny ýagdaýlary ýene hem terjereli. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornasary Abdurrahmanow ýurdumyzyň neft-gaz senatyny ösdürmegiň 2030-njy ýyla çenli döwür üçin maksatnamasyny ýerine ýetirmek boýunça şu ýylyň 2 aýynda alınıp baran işleriň netijeleri barada hasabat berdi. Nefti gaýtan işlemek boýunça meýilnama 100,5 götürüm, benzin öndürmek boýunça 105,19 götürüm, dizel ýanyňyzy boýunça 102,10 götürüm, polipropilen boýunça 103,10 götürüm, çalgy ýaglary boýunça 104,16 götürüm, tebigy we ogurdaş gaz çykarmak boýunça meýilnama 110,12 götürüm, mawy ýanyňyzy eksport boýunça 108,5 götürüm ýerine getirilip, maý goýumlaryny özleşdirmek 118,18 götürüm bir jaýdyldy. Hormatly prezidentime de hasabat dinläp Abdurrahmanow ýüzlenip şeýle diýdi. Abdurrahmanow döwletimiz tarapyndan zerur hem kömek berilýän aramazdan gödöşüler ýan pudoklaryňyza
Yine tak onun hem öňe gidişlik ýok. Türkmen gat, hem Türkmen Nevit döwlet konsernleri hem de Türkmen Maşydaky Nevit gaýtadan işleýän zawodlar toplumda gözü söýledýän ählem pudak edaryny diýen ýary taşyryny ýygyldyrýan ýerine ýetirip bilmeýän gelýär. Oman herine bir ýagdaý düýpli tezlerinde işleýän talabalar ýoly goýmak üçin tekliplerini berin. Toplumyň ähli ýollaşan alyp baran işlerine tezlerip bir ýaş, başarnykly iş we ýolum üçin ählem tagallalar edip gerek bolsa ahlakly işeje täzem ýollaşlary gözlär. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Durduliýew gödäçi edýän pudaklaryny şu ýylyň 2 aýyna alınıp balan işleriň netijeleri barada hatabat berdi. Guruljuk we senagat toplamyny 2021-nji ýylyň ýanwar-fevral aýlaryna öňüm öndürmek we işleri ýerine ýetirmek boýunça meýilnama 129,18 götürüm ýerine ýetirildi. Öýsüş 116,5 götürme deňwelli. Guruljuk we binagarlyk ministrligi boýunça ýylyň başyndan bäri ýerine ýetirilen işler boýunça meýilnama 105,19 götürüm ýerine ýetirilip, öýsüş 102 götürme barabar boldy. Tenagat we Guruljuk Öňümçiligi ministrligi tarapyndan öňdürilen öňümler we ýerine ýetirilen işler boýunça meýilnama 118,18 götürüm berja edilip, öýsüş 113 götürme deňwelli. Energetika ministrligi boýunça öňdürilen öňümleriň ýerine ýetirilen işleriň we hyzmatlaryň umumy meçleriniň öýsüşi 111,14 götürme deňwelip, meýilnama 119,12 götürüm ýerine ýetirildi. Atabat döwründe elektrik energiýasyny öňdürmek boýunça meýilnama 105,12 götürüm ýerine ýetirildi. Onuň eksporty boýunça meýilnama 132,16 götürme barabar boldy. Öýsüş degişlikde 105,12 götürme hemde 122,17 götürme deňwelli. Türkmen Kimya Döwlet Konserni boýunça öňüm öndürmek we hyzmatlary ýerine ýetirmek boýunça meýilnama ýylyň başyndan bäri 171,11 götürüm ýerine ýetirilip, öýsüş 148,17 götürme barabar boldy. Aşgabat şäheriniň häkimligi boýunça ýerine ýetirilen işleriň we hyzmatlaryň meýilnamasy şu ýylyň ýanwar-fevral aýlaryna 113,13 götürüm ýerine ýetirildi. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, vice-premier ýüzlenip şeýle diýdi. Durduliýew ýubiley ýylyny durly desgallary işe ýerine koýjam öýränem köp çäreler bellenildi. Indi şol çäreler şartlarap durmuşa geçirmeli bu urda energetika boýunça soralar hem ýurdumyň içinde energetika halkasyny hem Türkmenistan, Awganistan, Pakistan hem elektrik geçici ulgamyny hem gurmak barada hem işleri tamamlamak hem bar. Bolar hem köp tagalary hem ähli işlerin hem talabalar gurulmagyny talep edýär. Şeýleme guruluşyk hem senagat podoklarny ösürmäge maýa goýunlaryny köprek çekmeli. Garamazdaky kärhanalary hususlaşdyrmaly. Şeýle bu ýagdaýlary tezlerip zerur şäherleri görüň. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Gylyjew gödäçi edýän söwda dokma pudaklaryna hemde telekeçik ulgamyna şu ýylyň 2 aýyna alınıp balan işleriň netijeleri barada hatabat berdi. Söwda we daşary ykdysady aratnaşyk ministrligi boýunça hatabat döwrüne harit torançoryň meçleriniň öýsüşi geçen ýylyň degişli döwür bilen deňeşdirilenine 111 götürme, öňüm öndürmek boýunça öýsüş 125,11 götürme deňwelli. Dokma Senagat ministrleriniň kärhanlar tarapyndan şol sanyna paýta ýüpliginiň nahmatalaryň çykaryşynyň meçleri boýunça öýsüş degişlikde 115,18 götürme we 100,11 götürme, tekin we trikotaj öňümleri boýunça 121,17 götürme, göň öňümleri boýunça 104,5 götürme barabar boldy. Türkmen Hali Döwlet Birleşigi boýunça öňüm öndürüşiniň meýilnamasy 109,19 götürüm berja edildi. Döwlet Garyçy mal birjasy tarapyndan ýanwar-fevral aýlaryna birja sewdalarynyň 48-si geçirilip 5157 şertnama hataap alındy. Sewda senagat idarasy boýunça amala aşyrylan işleriň öýsüşi 103,11 götürme deňwelli. Senagatçylar we telekeçiler birleşmesi boýunça 2 aýda owagyjylyk we adyk öňümleriniň öňdürüşiniň meçleriniň öýsüşi 120 götürme, senagat öňümleriniň öňdürüşiniň öýsüşi 101,17 götürme deňwelli. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp şeýle diýdi. Gylyjew, hem gödäçilik edýän toplumyň ýollaşlaryň ýakyn döwrüşini hem udyplerini hem jikmejik seretdik hem şoňa görä bu urda belinen çäreler bir çartyrak
Amma aşılmak üçün hem ähli, zerur hem çäreleri görün. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary gelini ýazyp, gözükçüge diýen onlaryny şu ýylyň kaýyna alınıp bolan işleriň netijeleri barada hatabat berdi. Hatabat döwrüne okuw kitaplarynyň we okuw gollanmalarynyň 45 görnüşi neşir edildi. Şeýle hem alym we tehnologiýalaryň elektrik ýanagylary boýunça 469 almy temanyň ýerine getirilişi utgaşdyryldy. Türkmenistanyň Ilimler Akademiýasynyň Himiýa instituty 2021-nji ýylyň 1-nji ýanwaryndan doly hojalyk gataplaşygyna geçirildi. Hatabat döwrüne ýurdumyzyň bejerişli öňnaş idaralaryna lukmançylygyň ugullary boýunça kesellerin öňüni almagyň we bejermegiň täze usullaryny amaly lukmançylyga ornaşdyrmak babatyna toplumlaryň işleri dowam etdi. Teleköpür arkaly saglyk goraş boýunça 9-njy Türkmen German forumy hemde Türkmen Korey iş toparynyň nowatdaky 2-nji mejlisi geçirildi. Russiýa Federasiýasyna öndürilen Sputnik we Epivac korona vaksinalary hatap alyndy we degişli şagadatnamalar berildi. Türkmenistanyň ýaşlar baradaky döwlet siýasatynyň 2021-2025-nji ýyllar üçin döwlet maksatnamasy hemde Türkmenistanyň 2021-2025-nji ýyllarda beden terbiýany we sporty gollamagyň hemde ösdürmegiň maksatnamasy tasdiklandy. Hatabat döwrüne halkara guramalar, daşary ýurtlaryň ministrlikleri bilen teleköpürler arkaly duşuklar, şu ýylyň Türkmenistan paragatçylygyň we ananşmagyň watan diýilip atlandyrylmagy hemde Aşgabat şäheriniň döredilmeginiň 140 ýyllyk münasibetli alma maslahatlar, wagyn nesihat çäreleri geçirildi. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, vice-premier ýüzlenip şeýle diýdi. Gelini ýaly. Allam bilim hem ulumlaryny kämeşdirmek üçin hemişe işlemeli. Okuw kitaplaryny hem serişlerini täzelep durmaly. Dünýäde sanly ulgama geçmek, täze tehnologiýalary ornaşdyrmak hem işleri barha şart diýip bilýär. Şoňra da biziň esasy ýaş hünärmende o hem taýýarlykly bolmaly. Ýokary okuw mekdepleriniň, Olimlar Akademiýasynyň hem institutynyň ýol başlary işgärleri, muğulumlar hem taýýarlamaň, kämleşdirmeň üstünde hemişe de işlemi. Beýleki hem ýurtlaryň buğulan berler hem netije alan okuw mekdepler bilen tejribe hem alışmagy goramaly. Sizden hem işleri golandyrmak üçin entäkeni teklifler gelip goşmaýar. İşle tezlerinde hem ýagdaýy düýetmek üçin hem ähli zerur çäreleri hukman görün. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Öwedov şu ýylyň ýanwar-fevral aýlaryna gözükçü edýän ulug we kommunikasiýa toplumyna degişli puwdaklaryň dolanyş idaralary tarapyndan ýerine ýetirilen işleriň netijeleri barada hatabat berdi. Hatabat döwrüne olar mailnamany 111,7 götürüm ýerine getirdiler. Türkmen Demir Ýolları Agentligi boýunça ösüş 110,8 götürme, Türkmen Awtoyolları Agentligi boýunça 109,10 götürme, Türkmen Deňiz Derýa Ýollary Agentligi boýunça 114,5 götürme deň boldy. Hatabat döwrüne Türkmen Howa Ýollary Agentligi boýunça degişli işler geçirildi. Awtomobil, demir ýol, howa hemde deňiz ulaglary arkaly ýük taşamak degişlikde 104,5 götürüm we 111,8 götürüm ýerine getirildi. Türkmen Aragatnaşyk Agentligi boýunça ösüş tepkini 107,14 götürme deň boldy. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, Öwedowa ýüzlenip şeýle diýdi. Öwedov. Sizin gödöwçilik edýän toplumda hem anyp baran işleň netijeleri häzirçe o diýen hem öwürlük däl. Toplumda heni çözülmedik hem soralar köp. Şol soralar üstünde tutan derli. İşlemeli hem de buradan baran işler hasa şartlanılmalı. Belirlenen hem çäderler malaşyp ýolunyň demir ýolarynyň durkuny täzelemeli. Täze howa hem mendillerini gurmaly. Elektron hyzmatlar we elektron resminama dolanşygyny ornaşdyrmaly. Näçe bir soraly çaltyrak terjerip işlerin ýagdaýyny oğlandyrmak üçin zerur çäreleri görün. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Mehmedowa gözükçü edýän ulgamyny şu ýylyň kaýyna ýerine ýetirilen işleriň netijeleri barada hatabat berdi. Hatabat döwrüne bayramçylyklara, şany senlere hemde medeni durmuş maksatly deskalaryň açylyşyna bagşlanan dürli medeni çäreleriň geçirilenligi bellenildi. Medeniyet ulgamynyň idaralarynyň işine sany ulgamyň mümkinçilikleri barha işiň ornaşdyrylýar. Araşdyrylmadan şanly 30 ýyllyk münasibetli halkara ähmetli çäreleriň bir näçesi, şol sanyna Matum Uladynaky Milli Sady Drama Teatryna, Türkmenistanyň we türkü dilli döwletleriň halk saz guralary orkestrlarynyň sany ulgam arkaly konserti geçirildi.
Aşgabat şäheriniň döredilmeginiň 140 ýyllyk münasibetli döwlet başçylarynyň karary bilen tasdiklanylan meýilnamada gözüň nutulan davralary we çäreleri ýokary guramaçyk derejesine geçirmek maksady bilen degişi işler alınıp barlýar. Ýylyň başyndan bäri Türkmen döwlet neşriýat gullugy boýunça harit öndürmek meýilnamasy 125-den 14 göterim ýerine getirildi. Hormat prezidentime de hatap etdiňler, vice-premier Mehmedowa ýüzlenip şeýle diýdi. Mehmedowa Türkmenistan parakasının anlaşman vatany şıgarımı bir kara dowlatyň şany jubileyine köp bollar boýunça. Yani iqtisadiyetde hem siyaset hem tarih boýunça işlemi üçin giň mümkinçilikleri berýär. Şoňdan baglyda siyasy ýurdumyzyň garaşlyk ýerlerine gazanan üstünliklerini işe wagt etmeli. Döwlet emlägini hususlaşdyrmak. Sanlygyny hem ornaşdyrmak we iqtisadiýetyň kodoklarını düzümli kämilleşdirmek hem üstünde hem düýpli işlemeli. Şeýle irada arasında ayratyny o yerlerine san ulama geçmek ziyadını giyinden düşündürmeli. Täze tehnologiýalary ulanmaly. Vilayatda da her zaman maglumat tehnologiýalaryny hem ornaşdyrmak, artykmaçylaryny hem wagt etmeli. Yani hem şonuň ýaly maratçylyk ýokgonç keserleri ýaýramak hem öňlenmek goýunça ýurdumyzda görülen hem çäreleri giyinden hem düşündürmek işten dowam etmeli. Tele radio yayımlarda berilen hem gepleşikden hiyilini ýoklanmaga da hem uly üns bermeli. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Urad Gelliýew gözüçige diýen pugdoklaryny şu ýylyň 2 aýyna alınıp balan işleriň netijeleri barada jeýlik hem obagçylygyny özgertmeleriň geçirilişi, ýurdumyzyň wilayatlaryna mögümliğin obagçylyk işleriniň alınıp balyşy barada hatabat berdi. Umuman o wetenaga toplum boýunça önüme öndürmegiň ýerine getirilen işleriň hemde hyzmatlaryň ösüşi geçenliň degişli döwrülen deňişdirlerini 4,11 göterme deňmelli. Şol sanna obagçylyk we daşky şow gormak ministrligi boýunça 4,11 göterme, tuğaçylyk baradaky döwlet komiteti boýunça 3,17 göterme, Türkmen atlary döwlet birleşigi boýunça 4,11 göterme deňmelli. Maýy goýumlaryny özleşdirmek boýunça meýilnama 163,18 göterme ýerine getirildi. Obagçylygyna geçirilýän özgertmeleriň çäklaryna buğdoy, gowaçy we beýleki obagçylyk ekinlerini ösürip ýetişdirmek boýunça ýürüýti ýer gaznalar döredilip, olar ýurdumyzyň hususy önüm öndürjilerine paýlanyp berilýär. Häzirki wagtda ýurdumyzyň wilayatlaryna mögümliğin obagçylyk işleri geçirilýär. Agritienkanyň kadryny laýyklykda mineral dökünler bilen iýmitlendirmek we öziş duglaryny tutmak işleri alınıp barlýar. Şol işler bilen bir hatarda gowaçy ekişine taýýarlyk işleri dowam edýär. Hatabatyň başyna vice-premier hormat prezidenti bilen garamagyna Türkmenistanyna erkalyk bak mektabrasyny geçirmek hakyndaky kararyň taslamatyny ödürledi. Hormat prezidenti bilen hatabat dinlep, vice-premier Urad Gelliýew ýüzlenip şeýle diýdi. Urad Gelliýew, siz hem gözleşilýär diýen ministriň hem de podok edaralaryň ýolbaşçylary daýhan hem birleşikler bilen köpräk işlemeli. Biz köp meşhur döwletiň serýisleri harç edip ýurdumyzyň owa hojalygy üçin iň bir täze traktorlary hem beýleki tehnikalary satyn alýar. Podogy tohum hem de mineral dökünler bilen hem üçin edýär. Owa ýerlerini täze şäherçiler hem gorýar. Emma ne muharamazdan özümüzi ýurdumyzda öndürülen zerur meşhurda owa hojalyk ýönler bilen üçin edip bilmeýär. Yani podoktaky işlem ýagdaýyny tejerip hem bar bolan kimçilikleri düýetmek üçin zerur hem şäherleri görüp geçirilen işlem arada soňra hatabatlygy berer. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Daşary işler ministri Meriedow 2021-nji ýylyň ýanwar-fevral aýlaryna Daşary işler ministrliginiň alyp baran işleriniň netijeleri barada hatabat berdi. Garaşda da beýtarap Türkmenistanyň daşar siýasy ýörelgesini amala aşyrmak maksady bilen iki taraplaryň we köp taraplaryň görnüşde awraýly sebit we halkara guramalarynyň uğra boýunça netijeli hyzmatdaşlygy ösürmek babatda degişli işler geçirildi. Daşar ýurtly hyzmatdaşlar bilen oňyn hyzmatdaşlygy pugturandyrmakda ýokary derejeli gatnaşyklara aýratyn ähmiýet berilýär. Yanvar ayının başında hormat prezidentimiz bilen Türk Respublikasynyň prezidentiniň arasynda geçirilen telefon arkaly söhbetleşiň barşyna döwletary gatnaşyklarynyň ileri tutulýan meseleleri we mundan meýlek öýdary hereket etmegiň geljekki ugurlary ara alyp maslahatlaşyldy.
Şeýlekem ýanwar aýynda Türkmenistanyň we Awganistan Sam Respublikasynyň prezidentleriniň Sanly Omarkaly duşugynyň geçirilenligi bellenildi. Iki ýurdun liderleri teleköpür arkaly Türkmen tarapynyň başlangyjy boýunça amala aşyrylan ulug elektroenergetika we aragatnaşyk ulgamlarynyň iri deskalarynyň 5-siniň açylış dawralaryna gatnaşdylar. Şeýlekem ýanwar aýynda Türkmenistanyň we Azerbaýjan Respublikasynyň prezidentleriniň onlaýn görnüşinde duşugy geçirilip, onuň dowamyny iki döwletiň liderleri Hazar deňizindäki dostluk ýatagynyň uglevodorod serişdelerini birlikde gözlemek, işläp geçmek we özleşdirmek hakynda öýdary düşünmek hakyndaky hökümetara ähtnama gol çekmek dawrasyna gatnaşdylar. Häzirki wagtda milli liderimiň daşary ýurtlaryň ýol başlary bilen duşugyny guramak boýunça degişi işler dowam edýär. Atabat döwrüne onlaýn görnüşinde dürli derejedäki duşuklaryň 264-si geçirildi. Türkmenistanyň halkara gatnaşyklarynyň hukuk bunyadyny puturlandyrmak maksady bilen geçen 2 aýda resmi namalaryň 16-syna gol çekildi. Daşary işler ministrliginiň uğru boýunça iki taraplaryň gatnaşyklary ýygyderlik käýfiýeti maksusdyr. Türkmenistanyň daşary ykdysady gatnaşyklaryny ösdürmek boýunça ýygyderlik çäreler görülýär. Atabat döwrüne ykdysady hyzmatdaşlyk boýunça hökümetara Türkmen Belarus toparynyň hemde tenagat boýunça Türkmen Pakistan bilelikdäki iş toparynyň çäklerini nobatdaky duşuklar geçirildi. Şeýlekem bir näçe ýurtlaryň işur toparlarynyň wekilleri bilen gepleşikler geçirildi. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, oňun bir taraplyk we açyk gaplar ýörelgelerine esasanan daşary tiýadat ýörelgesini durumça geçirmek bilen Türkmenistanyň ýakyn goňşy ýurtlar, Tebitiň we dünýäniň döwletleri bilen netijeli gatnaşyklary maksady laýyk giňildiýändigini, awraýly halkara guramalar bilen oňun hyzmatdaşlygy işleňişdirýändigini belledi. Döwlet başlarmada daşary ýurtly hyzmatdaşlardan dürli pudoklarda hyzmatdaşlyk etmek boýunça ençeme teklipleriň gelip gowşýandygyny, munyň bolsa watanmadan halkara awraýynyň barha artýandygyna şaýatlyk edýändigini belledi. Daşary işler ministrligi bu teklipleri esasly öwrenmelidir we şonun ugralyp işleri utgoşdurmalydyr diýip döwlet başlarmaz vice-premieri anyk taşyklary bermek bilen şeýlediydi. Meriýedir. Biz näme ýakynly daşary işler ministrligiň iş bilen bagly ähli sorag seretdik. Şoň arada indi bir hem öwdip talaba laýyk hem durmuşy geçirmeli. Onukda ministr kabinetining agzalary ýurdumyzyň ykdysadynyň pudoklaryny şu ýylyň geçen 2 aýyny alyp barýan işden netijeleri garaşy döwletiň ýokary diýip bilen ösmeň dowam edýändigini görkezýär. Ykdysadytymyzda jemgyýetçilik öňüň görkezýidi ýylyň hem başyndan bäri 5,10 götürüp, owa hojalygyny hem ötüş diýip 3,1 götürüm derejede saklanýar. Indi bir görkezýi feodal 10,8 ulug aratnaş podony 4,7 götürüm barly. Yani ýarky döwürde ýurdumyzda umumy bahasy 38 milyard Amerikan dollarynyň köp bolan durly hem deskalaryň gurulşy giň hem gerim bilen amala aşyrlar. Olaryň köpüsi ýaşaş hem durmuş maksatdan deskalaryň. Umumy bahasy 18 milyard Amerikan dollarynyň uğrak bolan guruluş kemişlerini ýurdumyň gurulşy gurnama we guramaryň ýerine ýetirýän aýratyn ýakyndyr. Emma Hormat ministr kabinetining agzalary her döwürde dünýä ykdysadynyňky ýagdaýlaryna nazar alanda gazanyň ötüş diýip bilmedi. Petertmen saklap kalmak bizim üçin hem ören möhümdür. Biz ýaňy ýakynda siziň bilen ähli produktlary bar olan kemçilikleri düýükli serjerdik. Şol kemçilikleri düýetmek üçin hem hökmany ýerine ýetirmeli gowy çäreler berildi. Biz mundan beýlekde siýasat we ykdysady reformalary geçirmek, bilim, saglyk goraýyş, sany ulgamy, ekologiýa uglany ýözetmelerin amala aşyrmak zerur bolupdyr ýa. Şoň arada ministr kabinetining başlygy ähli ormasalary Aýratyn hem vilayetlerin Aşgabat şäheri boýunça jogap berip bilenen ormasalary häkimler bilen bilelikde ýözetmeden hem durmuş geçirişini hemişe gözükçülükde saklamaly. Pudoklaryny gurulayan deskalaryň Aýratyn ýübiley münasibetde olanmaga beriljek hem deskalaryň guruluşyny hem alyp barşyny bir gözükçülük etmeli.
ilatem yaşayış jaýlary arasynda agyl suwlaryny üpçün etmegen maksatnamasyny ýerine ýetirilşi. Umuma mehriban halkymyzyň ýaşaýyşyny durmuş derejede mundan beýlekden ýokalmak bilen bagly ählem soraglary bilen gyzyklan durmaly. Onut Mr. Kabinetining agzalary. Häzir men Türkmenistanyny ähli halk bağ etmek dawrasyny geçirmek hakynda hem karara bolşak. Hormat prezidentime de Türkmenistana ähli bağ etmek dawrasyny geçirmek hakyndaky degişli resminama gol çekip, onu elektron resminama duran çygarkaly vice-premiere iýermek bilen şeýle diýdi. Onut Mr. Kabinetining agzalary. Biz bu ekologiýa çäreşini 20 martda geçirer. Emelegelen ýagdaýlaryna nazarat bağ etmek dawrasyny hem de halkara Nowruz bayramy bolan William Bahar bayramyny her vilayet we Aşgabat şäheri hem çäklerini belläp geçmeli. Hormatly Mr. Kabinetining agzalary. Duşunmy onu biz ajaýyp bayramy. Halkara zenanlar onu olan 8 Mart bayramyny dawraly belläp. Pursatdan peýda men ezid enelerimiz. Mehriban gelin ýyllarymyzy bir nurana bayram bilen tüýsürekden gutlaýa. Mehriban zenanlarymyzy bir jan saglyk, maşgala awadançylygyny we bagtýarlygyny arzu edýän. Hormatly zenanlar bayramyň gutly bolsun. Hormatly Mr. Kabinetining agzalary, hormatly adamlar, häzir men köp çağaly enelerimize ene mähri diýen hormat ady dakmak hakyndaky fermana gol çekjek. Hormat Mr. Kabinetining agzalary, biz käwrem köp çağaly enelere ýaşaýjary bermek barada karara geldik. Men Aşgabat şäherinden ene mähri diýen hormatly adam münasip bolan enelere Türkmenistanyň prezidentiniň adyndan fiýlary hem sowgatlary jemgyýetçilik guramalygyň merkezinde gowşulmagy Türkmenistan mejlisiniň başçylygyna tapşyrýar. Ýaşaýyş jaýlaryň aşaryny orada Aşgabat şäheriniň häkimi, şäher häkiminiň gowşular. Vilayetlerde fiýlary hem ýaşaýyş jaýlaryň hem aşarylygyny gowşulmagy vilayet häkimlerine tapşyrýar. Nähili ähli zenanlary bayramçylyk bilen gutlap, olara münasip bolan hem döwlet fiýlalaryň hem de sowgatlaryň gowşulmagyna gözdegçilik eden. Tanrul Omar Kaliýe geçirilen Ministrler Kabinetiniň mejlisinde başga da bir näçe mühim meseleler garaldy. Olar boýunça degişçi ýigitleri kabul edip, hormatly prezidentime mejlis jemledi. Hormatly Mr. Kabinetining agzalary, biz şunuň bilen Mr. Kabinetining Tanrul arkaly mejlisinde geçirip gutarýar. Men esasyn ählinde bir jan daly, maşgala wadançylygyny hem bir karar watanyň gülle ve sorunlar alyp barýarşyny ulusmyktary tüýsürekden arzu edýär. Sağ ol. Wolta Türkmenistanyň prezidentiniň gol çekeni resminama bilen taň edýär. Merdana Atababalamyň Türkmen jemgyýetiniň sagdyny ösüşini esaslanýan maşgala ojagyny ene mähremligine aýratyn hormat goýup, ony mukaddeslige deňemek ýaly ajaýyp ýüreklerinden uralyp berqarar watanymyzyň bagtyar geljegini kepelenýän münasip nesli ösürip hemem terbiýelep ýetişdirmekde belent başly enelemizden bitirýän ägurt uly hyzmatlaryny nazara almak bilen Türkmenistanyň prezidenti fermany gol çekdi. Resminama larykda fikir we şondan köp çağany dünýä ýeniren hemde terbiýelep ýetişdiren eneleň uly toporny Türkmenistanyň ene mähri diýen hormatly ady dakyly. Resminama metbugatda dolulygyna çap edilýär.
Berqarar döwletimiziň bagtýarlyk döwründe ýurdumyzda bagy bostanlygy öwürmek, tokoy zorluklaryny döretmek hem ekilene bag nahallarına talaba laýyk ida etmek. Şeýle-de Türkmenistany 2021-nji ýylda bag ekmek hakyna Türkmenistanyň prezidentiniň 2021-nji ýylyň 10-njy fevralyna çykaran 2143-nji kararyny ýerine ýetirmek maksady bilen Türkmenistanyň prezidenti karar çekdi. Resminama laýykly Türkmenistanyň 2021-nji ýylyň 20-nji martynda ähli halk bag ekmek dawratyny geçirmek bellenildi. Ministerliklere pudokloyunu dolandyryş idaralarına, vilayetler we Aşgabat şäheriniň häkimliklerine ähli halk bag ekmek dawratynyň ýokary guramaçylyk geçirmegini öpçün etmek tapşyryldy. Iqtisadi hyzmatdaşlyk guramatyna agza döwletleriň universitetleriniň rektorlarynyň birinji resmi duşugy geçirildi. Online görnüşine geçirilen bu duşuga ýurdumyzyň birnäçe ýokary okuw mekdepleriniň ýol başlary wekilçilik etdiler. Iqtisadi hyzmatdaşlyk guramatyna agza döwletleriň universitetleriniň rektorlarynyň ilkinji duşugyny insanperwer ugrulary boýunça universitetleriň arasyna gatnaşyklary pogtalandyrmak boýunça meseleleri arat maslahatlaşyldy. On gatnaşyjylar öz ýokary okuw mekdepleriniň mümkinçilikleri barada gurrun berdiler. Ma'lum bolşýaly awraýly halkara we sewit guramalary bilen giň hemde köp orly gatnaşyklar Türkmenistanyň parahatçylyk söýjülük, oňyn betaraplyk we gyzyklanma belirlenýän daşary ýurtly hyzmatdaşlygyň ählisi bilen netijeli hyzmatdaşlyk ýörelgilerine esaslanýan daşary siýasat strategiýasynyň möhüm urlarynyň biri hökmüne kesgitlendi. Türkmenistanyň jemgyýetçilik guramalarynyň merkezinde halkara zinanlar münasibetli Türkmenistanyň mejlisi Zinanlar Birleşiginiň merkezine Kerdeşler arkadaşlyklarynyň milli merkezi Demokratik Partiýasynyň syýasy geňeş tarapyndan garaşly diýaryň bu ýysançly zinanlar atly dawraly maslahat geçirildi. Garaşly diýaryň bu ýysançly zinanlar atly dawraly maslahat turwaşdan ýokary ruhy alkynşa ýe boldy. Onu dinlenilen çıkışlardan agtalyşy ýaly berqar döwletimiziň bagtýarlyk döwründe dinanyň kanuny hukuklaryny we bägwitlerini goramak boýunça durmuşy geçirilýän çäreler özüniň oňy netijesini berge. Ýurdumyzda dinanlara döwlet tarapyndan ýeňilikler berilge. Olaň munasip durmuşy dörejülikli dähmeti üçin derur şertler öpçün edilge. Şonuň netijesinde olaň ýurdumyzyň jemgyýetçilik syýasy durmuşyny eýleýän orny ýokarlange. Bu bolsa jemgyýetimiziň durnukly ösüşiniň möhüm şerti bolup durge. Maslahaty gatnaşyjylar türkmen dinanlarynyň ajaýyplygynyň asyrlyň dowamyna sunugat ussatlaryny nusgaw eserler döretmäge ruhlandyran belediler. Şahyrlar we ýazyjylar, sadanlar hemde suratkeşler gadymy döwürlerden bäri dinan mertebesini belen tutup, olaň gözelligini, ahlak, päkligini, maşgaly oçagyna, watanymyza bolan söýgüsiniň güýçini gat beripdirler. Bu arada dawraly maslahata gatnaşyjylar aýratyn bu ýysançly belediler hemde gahrman arkadagymyzyň ene taqdim muqaddesligi taqdimatly ajaýyp kitabyndan parçalary ýerine ýetirdiler. Maslahata gatnaşan garaşly diýarymyzyň bu ýysançly dinanlary arkada prezidentimiziň ýörelgesinden ruhlanyp, döwlet, häkimiýet we dolanýyş idaralaryna, milli ykdysadyýetimiziň durly pudoklaryna, aýratynam ilim, bilim, medeniýet we saglyk goraşylyglaryna, inkämil tehnologiýalar bilen enjamlaşdyrylan önümçilik kärhanalaryna, terekeçilik ulgamlaryna, Türkmenistanyň prezidentiniň ýordamydy 2019-2025-nji ýyllarda durmuş ykdysadyny ösürmek maksatnamasyny kesgitlen wezipeleriniň üstünlükli durmuşa geçirilme uğruna önamly we gaýratly zähmet çekjekliklerini anandyrdylar hemde arkada prezidentimize hoşallyk sözlerini beýan etdiler. Maslahatyň ahyryna oň gatnaşyjylar hormatly prezidentimize ýüzlenme kabul etdiler. Şu günler ýurdumyzyň gelini gyzlaryna halkara dinanlar güni münasibetli Mehriban arkadagymyzyň adından pul sowgatlarynyň gowşulyş dawralary geçirilýär. Munyň özi milli liderimiziň döwlet adam düşünür diýen çygary baş ýörelgi edinýän döwlet siýasatynyň ruwaçlyklary betlenýän onu görkezýär. Ýurdumyzyň çar günjüne giň ýermilen ýaýwanlandyrylan bu dawralara gatnaşyjylar arkada prezidentimiziň adından pul sowgatlaryny kabul eden dinanlar we gelin gyzlar her bir maşgalanyň awadançylygy üçin ýurdumyzda döredilen şertler garaşly baky tarap ýurdumyzda asuda asmanyň aslynda çağlary ösdürmäge we terbiýelep ýetişdirmäge ähli taraplaryň golluk berýäni üçin gahrman arkadagymyza tüý sürekden hoşallyk sözlerini beýan etdiler. Belenilşýäli Mehriban arkadagymyzyň hemme taraplaryň aladas netijesinde ýurdumyzyň dinanlarynyň hemde ösüp gelýän ýaş neslin öňünde döwrewap bilim almak, sazlaşykly ösmek, hünär egesi bolmak hemde
bagtyar durmuş üçin ähli mümkinçilikler açylýar. Şonuň bilen baglykda gahrman arkadamyzyň bu aladany durmuş diýasatynyň möhüm orlarynyň biri hökmüne kesitlen bellenli. Burda milli kanunçylygy kämilleşdirmek boýunça amal aşyrylan anyk işler, eneligi we çağalygy goramaga gönükdirilen maksatnamalaryň üstünlikli durmuşa geçirilmegi hemde köp çağaly maşgalalara durmuş taýdan golluk berilmegi munyň aýdyň subutnamasydyr. Türkmen halky asyrlyň dowamyna denanlara hormat goýupdyr. Olara uly mertebe berilipdir. Maşgalanyň sötüni, ahlak gözelliginiň nusgasy hökmünde denanlaryň gelin gyzlaň mertebesini belen tutmak Türkmen halkynyň üren gadymy döwürlerden göz açalýan hemde berkar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne münasip dowam etdirilýän ýörelgesi bolup durýar. Döwlet adam çyndirdiýen şygardan ugranyp, gelin gyzlaň kanuny hukuklaryny we bähwitlerini goramak, olara döwlet tarapyndan ýeňillikler bermek, dörejilikli dähmet çekmekleri, münasip durmuşda ýaşamaklary üçin ähli mümkinçilikleri döretmek, ýurdumyzyň jemgyýetçilik syýasy durmuşynaky ornuny ýokarlandyrmak jemgyýetimiziň ösüşiniň möhüm şerti bolup durýar. Zenanlar özleriniň mähremligi bilen dünýäni gözelleşdirýärler, ony has, kämil we insanperwer keşfe getirýärler, jemgyýetiň saatlaşygyny döredýärler. Olara ýaş netler ruhy ahlak gymmatlyklary esasyna terbiýelemekde, asyrlyň dowamyna kemale gelen türkmen maşgalasynyň muqaddes binýadynyň potolanyrylmagyna, ata-babalarymyzyň wesiýet eden iň gowy ýörelgilerini geljegimiz bolan çağlara geçirmekde uly orun değişdiler. Hormatly adamlar, Universal ýurdumyň welaýatyna we paýtaxt Naşabatda 5-nji martda saat 20-den 6-njy martda saat 20-de boljak howa bardy. Türkmenistanyň howa maglumatçylygynyň berýän habary bilen tanyşaryň. Balkan welaýatyna ütkap ýağmur tuğal bir şäher gün ortagyny ordan teleskopda 94 metr ýetýän şemal öter. Howa gijetini 2-7 gradus, gündüzine 7-10 gradus. Kenary taraplaryna 4-9 gradus maýly bolar. Ahir welaýatyna ütkap ýağmur tuğal bir şäher Demirgazy kulmatran teleskopda 94 metr. Käýerlerine 16 metr ýetýän şemal öter. Howa gijetini 3-8 gradus, gündüzine 5-10 gradus maýly bolar. Mary welaýatyna ütkap ýany burutly howa bolup ýagşýar. Demirgazy kulmatran teleskopda 94 metr, käýerlerine 16 metr ýetýän şemal öter. Howa gijetini 3-8 gradus, gündüzine 4-9 gradus maýly bolar. Lewap welaýatyna ütkap ýany burutly howa bolup ýagşýar. Demirgazy kulmatran teleskopda 94 metr, käýerlerine 16 metr ýetýän şemal öter. Howa gijetini 4-9 gradus, gündüzine 5-10 gradus. Gün orta taraplaryna 13 gradus maýly bolar. Daşowut welaýatyna ütkap ýany burutly howa bolup Demirgazy kulmatran teleskopda 8-13 metr ýetýän şemal öter. Howa gijetini 1 gradus sowukdan 4 gradus maýly, gündüzine 7-10 gradus maýly bolar. Paýtaxt Naşabatda ütkap ýany burutly howa bolup ýagşýar. Demirgazy kulmatran teleskopda 12-14 metr ýetýän şemal öter. Howa gijetini 4-6 gradus, gündüzine 7-9 gradus maýly bolar. Ýurdum boýunça mart aýynyň 6-syna magnit hadisasynyň durnuksuz ýagdaýda bolmagy aşylýar. Ede watandaşlarym, häzirki wagtda howanyň düzümini tozan bölüşgörüň göçörüniň gadadan 8 oturum artmagy bilen baglanşykly. Howa şertleriniň adam bedenine ýetirýän oňoýsuz täsirleriniň öňlenmek üçin agyz burun örtüklerini ulanmagy. Şeýle hem ýaz pasyna howanyň derejesiniň üýtgeýänligine nazar alyp, pasly öwräge inme maslahat berýär. Mehriban ilaşlarym, bu döwürleri berjaý etseňiz, ýylyň islenlik pasyna öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlarym, şunuň bilen watan habarlary ýepeşmeli jemleýäs. Berkalar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne ata watan Türkmenistan ähli wagtlarda ösüşýär esenýär. Ähli ösüşüň ödeninde bolsa halkyň bähwidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş sag bolun, edi dileşerim.